8-nji ýylda Türkmenistanyň Oba Hojuluk Ministrliginiň başlangyjy bilen ýurdun ähli vilayatlaryna çekirtke çoluşduryna taýýarlyk çärelerine bagyşlanyp gysgaly ýynaklar geçirildi. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. Bu duşuklar goňşy Gazagystany we Özbegistanyň çekirtke howpuna garşy duýduruşlaryň berilýän wagtynda geçirilýär. Neşre görä Özbegistanyň Türkmenistan bilen ara çäkleşýän Garagalpakstan, Xarezm, Buxara we Navoiy sebitlerine ýam çekirtke howpy ýüze çykyp başlady. Vilayatlarda geçirilen ýynaklary etrap häkimleri we olaryň orunmasarlary hemde ösümlikler boýunça döwlet karantin gullugynyň yerli edaralarynyň başlyklary gatnaşdy. Çekirtke belatyna taýýarlyk çäreleriniň çägini yerli resmiler terhet ýaka sebitlerde ýerleşýän ekrançylyk meýdanlaryna nowatçylyk çekilmegini guramalaşdyrarlar. Hemde ziýankeşlere garşy insektisitlerden peýdalanylmagyna taýýarlyk görerler. Nowatçylygy bellenen gullukçylar çekirtke howpy boýunça glan edilen adatdan daşary ýagdaý ýatyrylýança bellenen sebitlere esewan ederler. Çekirtkeler peýda bolan halatyny nowatçylar derhal degişli etrap häkimliklerine habar bermäge borçly edildi. Şondan soňra sebiti insektisitler bilen ýörüýte hünärmenler iberler. Birleşen Milletler Guramasynyň Adyk we Oba Hojuluk Guramasyna görä 7-nji ýylda Merkez Aziýa ýurtlarynyň Oba Hojuluk ministrleri video aragatnaşyk arkaly duşuk geçirip durnukly çekirtke gödäwçiligini ara alyp maslahatlaşdylar. Bu duşuk Birleşen Milletler Guramasynyň Adyk we Oba Hojuluk edarasynyň ýardym bermegine Gazagystan tarapyndan guramalaşdyrylypdyr. Ýygnak çekirtke howpuna garşy milli we sebitdeýin görüşde tejribeleriň paýlaşylmagyny hemde bu ugurda serhed üstü we uzak möhletli sebit hyzmatdaşlygyny puwtalandyrmagy maksat edinýär. Bulardan başga da BMG edarasyna görä 13-18 may aralygyna türkmeni we özbek hünärmenleri iki ýurdun arasyna serhet ýaka sebitlerde serhet üstü çekirtke barlyklaryny geçirdiler. Bu barlyklara Türkmenistanyň Oba Hojuluk Ministrliginiň ösümlikleri boýunça döwlet karantin gullugynyň 6 hünärmeni, şeýle-de Özbegistanyň ösümlikleri boýunça karantin agentliginiň 6 hünärmeni gatnaşypdyr. Liwa pulatynyň Hojamaz, Farap we Köýtünag sebitlerine we Özbegistanyň Kaşgadarýa welaýatynyň Guzar, Dehanabat we Nişan etraplaryna hemde Buxara welaýatynyň Karakul we Alat etraplaryna geçirilen barlyklarda 13.000 hektarlyk ekrançylyk meýdanlary çekirtke howpuna garşy gözden geçirilipdir. Gözde işiniň dowamyna türkmen tarapyna 18.500 hektar meýdan, Özbek tarapyna bolsa 24.000 hektar meýdan barlanypdyr. Esewan işlerini terhedin iki tarapyna hem 1.4 metr meýdanna 8-15 tane Marokko çekirtkesi şeýle-de 1.4 metr meýdanna 6-10 aralygyny örküşli sadak çekirtkesi tapylypdyr. Adyk we Oba Hojuluk Guramasynyň çekirtkeleri esewan edici edarasyna görä serhedin iki tarapyna hem ziýankeşlerden ejir çekýän ekrançylyk meýdanlaryna himiki serişdeler bilen arassaçylyk işlerine bagdylgy berilipdir. Gözde işleri Yaponiýanyň halkara hyzmatdaşlyk agentliginiň maliýeleşdirmegine Adyk we Oba Hojuluk Guramasynyň bir sebit tassamasynyň şäklerine geçirilipdir. BMG edarasyna görä Türkmenistanyň aprel aýyna 25.180 hektar meýdan çekirtke howpuna garşy barlanypdyr. Ýurdun ahal welaýatyna 8-nji aprelde, Liwa welaýatyna 10-njy aprelde, Balkan welaýatyna 19-njy aprelde we Mar welaýatyna 27-nji aprelde Marokko çekirtkeleriniň ýumurtgalamagy barada habarlar berilipdir. Şeýle-de bu aýyň dowamyna ýurt boýunça 6.385 hektar meýdana insektisitler bilen gödäwçilik işleri geçirilipdir. Buradan fevralyň ortalaryna Inside Climate News neşri ilmi barlyklara salgylanyp global maýlamanyň netijesine hemde gurukçylygyň täsiri bilen dünýäniň täze sebitlerine şolsana Türkmenistany, Awganystany we Irany çekirtke howpynyň ýüze çykmagynyň mümkinligi barada duýduruş berdi. Ilmi barlyklary görä we guruk howa şertleri çekirtkelerin köpelmegine amartly şert töredýär. Çekirtkeler Oba Hojuluk ekinlerine agyr ziýan ýetirip bilýär. Şonda neşir howanyň maýlamagy bilen bagly global aladalaryň arasyny Günbatar Hindistanyň, Iranyň, Awganystanyň we Türkmenistanyň çekirtke belasy babatyna täze gyzgyn nokatlary öwrülmeginiň ahmaldygyny duýdurdylar. Türkmen häkimetleri çekirtke howpy boýunça metbuatda çykyş etmeýärler. Döwlet mediasy ziýankeşleriň Oba Hojuluk pudugyny ýetirýän ziýanlaryny agdamaýar. Türkmenistanyň dürli sebitlerine daýhanlar 2020-nji, 2021-nji we 2023-nji ýylyň ýaz tumuz aýlaryna çekirtke çoluşlaryna garşy goraksuz galdylar. Yerli daýhanlar Türkmenistanyň Liwa welaýatyna 2020-nji ýylyň may aýynyň başlaryna bary ýogy bir näçe ýylyň dowamyna 35.000 hektar ekrançylyk meýdanyň çekirtke howpynyň ziýan çekendigini habar berdiler. Şonun bir ýyl soňra 2021-nji ýylyň iýun aýyna Günnogor sebitin käbir etraplaryna 26.000 hektar buğdoý, gowaçy, bakçy we meýweli baglar çekirtke çoluşlarynyň ziýan çekdi. 2023-nji ýylyň tomtunyna bolsa yerli agronomlar Günbatar Türkmenistany çekirtke belasynyň peýda bolanyny habar berdiler. Azatlyk radiosu çekirtke howpuna garşy görülen taýýarlyk çäreleri boýunça Türkmenistanyň Oba Hojuluk resmiýetlerinden tesbir alyp bilmeýär.